Assalamu alaykum hormatly adamlar. Ne bu ýerde tedi täze jaý bilen tanış edin. Podvolsk elitka 8-nji etaj 4 komnat. Ne bu ýanyňa kladowka foliýa dedi adamlar. Hawa ýorganyň oýnaýan men tanjak diýsem, ullanyp bilýäňiz. Hawa. Ne bärde gastyny komnaty. Gastyny komnaty, zywany, garnitury, telewizori, ähli zatlar ba, chiller sistemi gowy işleýär. Ne zasýary, ne eşin atmak üçin hawa taýynjak. Hawa. Ne bäri ne kuchnyasy, kuchny garnitury, hawa iý içmek üçin stoly, ine telewizori hemme zady ba. Hawa. Ne bil birinji sanuzly, ne. Kiçi sanuzly, ine bärde uly sanuzly, ne. Bu sanuzly. Edidi adamlar ne bilen ikinji gastyny komnaty bolýar. İsteseňiz ispanly komnada medbilersiňiz, gastyny komnada medbilersiňiz. Ne aýar elden üçin aýratyn komnat. Hawa. Ne bärde ispanly komnat. Hawa, ispanly komnat ne. Arasda jaý, hawa. Ispanly komnatyň içinde öz duşowy, hawa sanuzly hemme zady bar. Hawa. Ne bärde 4-nji komnaty ne. 4-nji komnaty. Arasda jaý, hawa dokument taýyn, propiskasy boş, bahasy 50 ýeter bahadan. Edidi adamlar ýerleşen ýerden görkezýän, daşynyň widi näle owadan ne. Allah azan şu ýaly ýerde ýaşamak ähli musulman doganlarymyzdan nesip etsin. Like we repost etmeyi ýatdan çykarmaň. Ýene innek videolarda görüşýänse köp sag bolun.